Salam hemmäňize, men Aýna Eşenova, özüm interior arhitektor. Malaziýada Limpopo Üniversitetinde oturdum. Bugün size kuhňaň dizaýn edemizde üns bermeli 5 zat barada aýtyp bermekçi. Kuhňaň üçin dizaýn edeniňizde birinji üns bermeli zatlaryň biri kuhňaň ýörelgeleri. Ýagny ýörelgeleri rahat işlejek şekilde, yeterli derejede ýeriň boljak şekilde dizaýn etmeli. Umumy kanuna görä kuhňanyň geňligi 1,5 metr bolmagy maslahat berilýär. Onuň daşyndan hem bilişimiz ýaly biziň türkmençilikde mehmançylyk, toy dawara zatlary köp geçirilýär. Şolar ýaly zatlary göz öňünde tutup ýörelgeleri giň we rahat şekilde dizaýn etmek möhüm zatlaryň biridir. İkinci üns bermeli zatlarymyzyň biri bolsa enjamlary we mebelleri dogry şekilde ýerleşdirmek. Kuhňa dizaýn edemizde iň uly edilen ýalňyşlyklaryň biri hem kuhňaň mebelini gönül şekilde dizaýn etmek. Onuň ýerine kuhňaň mebelini u şekilde ýa-da L şekilde dizaýn etmek işlemeňizi rahatlaşdyrýar. Üçüncü üns bermeli zatlarymyzyň biri enjamlaryň gatdalyny, boş ýerleriň bolmagy möhüm zatlaryň biri. Meselem, halajinikden bir zat alyp çykaraňyzda ýa-da nahar pişireňizde gatdalyny ýerli boş ýerleriň bolmagy işlemeňizi hem rahatlaşdyrýar. Dördüncü üns bermeli zatlarymyzyň biri elektrik rozetkalarynyň yeterli derejede bolmagy. Köplenç kuhňany dizaýn etmegimizden elektrik rozetkalary barada kän üns beremzok we soňundan iş etmeli wagtymyz ýa-da enjamlary ýerleşdirmeli wagtymyz rozetkalary ýetmän ulylysyl çekmeli bolýar. Olam hem kuhňada ekstra ýer tutýar we işlemeňize päsgelçilik berýär. Şonuň üçin elektrik rozetkalaryny öz ulanjak enjamlaryňyza we işlejek ýeriňize görä goýmagy göz öňünde tutup bilersiňiz. Beşinci we iň möhüm üns bermeli zatlarymyzyň biri hem kuhňaň içine natural ýagtylygyň düşmegi. Eger kuhňaňyzyň aýnasy jaýyň daş tarapyna seredýän bolsa, aýnaňyzyň razmerini uly saýlamak maslahat berilýär. Eger kuhňaňyz jaýyň iç tarapyna ýerleşýän bolsa, onda işleýän ýeriňize LED çyralaryny goýup bilersiňiz we onuň daşyndan özüňiz kuhňaň dizaýnyna görä istendik lustralary ýa-da beýleki çyralary hem ulanyp bilersiňiz. Şu günkü videomuz şulardan ibaret. Görüňiz üçin köp sag bolun. Siziň hem pikirlerinizi kommentariýalarda garaşýar. Siziň üçin kuhňaň dizaýny nämeler möhüm, kuhňaň dizaýny nähili bolsa rahat işleýäňiz. Hemmäňiň jogabyňyza, pikirlerinize garaşýar. Videomuzy halammasaňyz like goýmagy we dostuňyz bilen paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Kanalymyza agza bolun, sag bolun.